Salam bu gün köpeljeleri dağıtmak temamyzdan dowam edýäris. X kwadrat goşmak ax goşmak b görnüşli aňlatmany köpeljelere dağıtmak diýýär. Ýani şu görnüşde nädip köpeljelere dağıtyp bilýäris? Şonuň gysgaça usullary bar, şony düşündirip geçjek. Şeýle bolsa, şu aňlatma iki aňlatmanyň köpeltmek hasyly, şu aňlatma bolsa hem şu aňlatmalaryň goşmak hasyly şeklinde ýazylýar. A deňdir M goşmak N, B deňdir M köpeltmek N. Meselem, şu nädip bileris? Şu nädip bileris? Şu x köpeltmek x diýmek. Ýani x şu ikisini köpeldenimizde şu bolmaly. Bu näme bolar? 3 köpeltmek 1. Şu ikisini köpeltsek şu bolmaly. Goşanymyzda hem şu aňlatma bolmaly. Onda şuny şeýlelikden ýazýarys. X goşmak, goşmak 3 diýeris şu taýda. Goşmak 3, köpeltmek x goşmak 1. Täzeden düşündireýin. Şul ikisi serediň. Ikisini köpeldenimizde şu bolmaly. Şul ikisini köpeldenimizde şu. Şul ikisini goşanymyzda 4 bolmaly. Şoňa sazlamaly. Şular 1 bolmaly. Indi muňa seredeli. Şu x x diýmek bäri bolýar. Indi minus 3 bar. Hmm, alamat 1 minus. Şu taý minus bolsa, şu x sany aňlatmaň 1 minus diýmek. Diýeli, minus 3 plus 3 diýeli, minus 1. Näme üçin bunu minus etdim? E, goşmak etdim. Çünki häzir şu köpeldenimizde minus 3 bolýar, o dogry. Ýani goşanymyzda näçe bolmaly? Položitel bolmaly. Şonuň üçin ulyny e, položitel saýladym. Indi bunu şeýlelikden ýazmaly. X goşmak 3, x aýyrmak 1. Çünki aşakdaky deňleme dowam edeli. Bu x x diýmek, bu näme diýmek? Minus 4 köpeltmek 3. Yani minus olacak bana orada bularyň biri minus. Şu taý ulusy, yani şu taý minus bolsa şu ulusy minus diýmek bolýar. Indi seredeliň köpeldenimizde minus 12, goşanymyzda şu taýda minus 1 emele gelýär. Onda şeýlelikden ýazaly. X aýyrmak 4, x goşmak 3. Dowam edeli aşakdaky mysal bilen. Bulam x, x, şu x-ni köpeldemde x kwadrat. Indi 4 haýsy san 4 bilen 1 etsek bol, 2-ni 2 etsek hem bol ýöne goşanymyzda 5 bolmaly. Men şunda položitel 4 bilen položitel 1-i köpeldýän. Näme üçin goşanymyzda položitel 5 bolmaly? 2 hem etip bolýar, ýöne goşanymyzda 2 bilen 2-ni köpeltsek 5, e, goşanymyzda 5 bolmaýar. Onda şu x goşmak 4, x goşmak 1. Dowam edeli. Indi ýokarky nişanlyky x, x diýmek 6 haýsy sanlar köp 3 e, kesip bileris, 6 bir edip bileris. 3 kesseň 3 bilen 2 goşsak 7 bolmaýar. Onda ony 6 plus 1 ikisini etmeli. Muny seredeli x x mundan plus 4-e plus 1 edýär. Çünki çünki köpelenmede şu goşanmada 5 bolmaly. Indi ýokarkyny x goşmak 1 köpeltmek x goşmak 6 gatnaşan X goşmak 4, köpeltmek x goşmak 1. Aşakky ine şular gysgalar. Ýokarda x goşmak 6, aşakda x goşmak 4 galýar. Aşakda mysala geleli. X x diýmek 8 diýmek 4 köpeltmek 2 plus 4-e plus 2 diýmek. Onda aşakky näme x x bulam minus näçe? Hmm, ýok. Minus 3 plus 4. Näme üçin ulyny položitel saýladym? Çünki şu taý položitel goşanymyzda şu taý bolmaly. Indi ýokarda x goşmak 2 köpeltmek x goşmak 4. Aşakda näme bolar? x aýyrmak 3 köpeltmek x goşmak 4. Şular gysgalar. Ýokarda x goşmak 2, aşakda x aýyrmak 3 bolar. Bu mysalda şuny işläýeli x x diýmek bulam minus 3-e plus 2 diýmek. Ýani köpeldenimizde şu bolmaly, goşanymyzda şu taý bolmaly. Bu x x diýmek, e, bu näme? Plus 2 minus 1. Köpeldenimizde minus 2, goşanymyzda položitel 1 bolýar, dogry. Bu durbersin. Şuny ýazaly. x goşmak 2 köpeltmek x goşmak 3 diýmek. Aşagy näme bolar? X goşmak 2, köpeltmek x aýyrmak 1. Köpeltmek edýärse şu aňlatmany ýerini çalşaly. X aýyrmak 1 ýokarda bolar, x aýyrmak 3 aşakda bolar. Indi x aýyrmak 1 gysgalar. Onsoň şular gysgalar ýokarda x goşmak 3 gatnaşan x aýyrmak 3 bolar. Dowam edeliň. Indi bulam ýaňka meňzeşräk, ýöne birazçyk-da şu taýda näme diýýär, ax kwadrat goşmak bx goşmak c görnüşli aňlatmalary köpeljelere dagytmak diýýär. A-myz bire deň däl şu taýda. Ine, şu öňde ýaňky mysallarda şu taýy birdi. Bir bolmasa näme bolmaly diýýär. Şu diýýär. Ine, şu ikisini köpeldenimizde şu bolmaly. Şu ikisini köpeldenimizde şu bolmaly. Atanaklaryny köpeldip goşanymyzda hem şu ortdaky agza emele gelmeli. Düşünikli? Şu, umuman. Täze düşündireýin. Şu ikisini köpeldenimizde şu, şu ikisini köpeldenimizde şu. Atanaklaýyn köpeldip goşanymyzda ortadaky agza emele gelmeli. Indi dowam edeli. Meselem şu. Muny şeýdeli. 2x x diýsek bolýarmy? Dogry. Muny nädip bileris? Şu 6 diýmek haýsy 3 köpeltmek 2 bolup biler, 6 1 bolup biler. Şuny şeýdeli. Şu taýda näme etsek bolýar? Şu taýda minus položitel 3-e minus kessek bolarmy? Serediň. Ikisini köpeldemizde minus 6. Indi ikisini köpeltsek şu. Atanaklaryny köpeltsek näme bolar? Minus 4x, ha 3x bolmaýar ekeni. Şonuň üçin şuny muny položitel seçýäs, muny minus seçýäs. Gördüňmi indi? Köpelenimizde minus 6, bu ikisini köpeltsek şu. Goş atanaklaryny köpeltip goşanymyzda ine 4x bulam 3x. Onda şuny şeýlelikden ýazmaly. Şeýle. 2x aýyrmak 3, x goşmak 2 bolýar. Dowam eder aşakdaky mysal bilen. Bular näme eder? 2x-a x e, şuny 3 köpeltmek 1 eder. Plus 3-e. Näme üçin häzir göreli. Şu ikisini köpeltsek şumy? Hawa. Bu ikisini köpeltsek şu. Atanaklaryny köpeltsek 3 muňa köpeltsek 3x. 2-ni 2x-i 1-e köpeltsek Näme bolar indi? Şu taýa ýazaýyn. 3x goşmak, şuny şuňa köpeltsek 2x. Deňdir 5x bolýarmy? Ortadaky bolýarmy? Hawa, onda şuny 2x goşmak 3 köpeltmek x goşmak 1 görnüşinde ýazyp bilýäris. Düşnükli? Bu mysalymyza seredeli. Bula 3x 2x diýip bileris. Şuny näme edip bileris? Minus 2-ä goşmak 1. Barlap görmeli häzir. Şul ikisini köpeldenimizde şu bolmaly, dogry. Bul ikisini köpeltsek şu bolýar, dogry. Atanaklaryny köpeldeli. Şuny şuňa köpeltsek minus 4x mi? Hawa. Muny muňa köpeltsek položitel 3x. Näme bolar? Minus x bolarmy? Ortdaky boldumy? Ha, onda şuny şeýlelikden ýazmaly. 3x aýyrmak 2 köpeltmek, köpeltmek x goşmak 1 diýmek. Düşünikli? Indi aşakdaky mysala seredeli. Bu 5x-a x diýeli. 5x bilen x köpeltseň 5x kwadrat. Bu näme bolup biler? Indi 6 3 3 2 bolup biler, 6 1 bolup biler. 1 minus oa dogry. Indi şu taý minus 3 goýsak, bäri hem položitel 2 goýsak. Indi köpeldemede minus 6 my? Hawa, dogry. Bunu köpeltsek şumy? Indi şu ortadaky agzany emele getirmeli. Şuny şuna köpeltsek 2x, bu da minus 15x. Ine. 2x minus 15x näme bolar? Minus 13x emele geldimi? Ortdaky agza emele geldi. Onda şuny gapdalykdan ýazmaly, şeýlelikden. Şeýle ýazmaly däldir. Şeýle. 5x goşmak 2 x minus 3 bolýar. Düşünikli? Muňa geleli. İlk şuny dargadaly. Şu taý dargada hele 2x kwadrat goşmak 5x goşmak 2-ni. 2x-a x diýeli. Plus 2 Ýok, şuny şeýle plus 2 bäri 1 edeli. Häzir serediň. Şuny köpeltsek 4x, muny 1-e x-e köpeltsek näme bolar? x bolar. 4x-e 1x goşsaň 5x. Ýagny şuny özüňiz sazlamaly bolýaňyz-da, şu taýyny barlap görmeli bolýaňyz. Käwagtlar çykman biler. Iki-üç gezek barlap görmeli bolýar. Şu gün köpeltdik şu, şu gün köpeltsek şu. Atanaklaryny köpeltip goşanymyzda, şeýle şeýle köpeltip goşanymyzda orta kagyz bolmaly. Onda şuny 2x goşmak 1 köpeltmek X goşmak 2 diýip ýazyp bilýäs. Gatnaşan bärdenem x-leri daşyna çykarsak x goşmak 2 bolýar. We şular gysgalýar. Deňdir 2x goşmak 1 gatnaşan x bolýar. Diňläniňiz üçin köp köp sag boluň.